Bir tarapda kaşan mehmanhanalar, beýleki tarapda batgaly ýollar, enjamsyz hassahanalar we köne mekdepler. Guruluşyga pul gaýrylmaýan Türkmenistanda mektep we hassahana remontlary üçin elatdan pul ýygnalýar. Aşgabatda täze binalaryň guruluşynyň depkini gowşamaýan wagtyna etrap we oba ýerlerine mektepleriň we hassahanalaryň remont işleri üçin raýatlardan pul toplanylýar. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary mundan odol Mary Lewap sewitlerini we beýleki ýerlerine mektepleriň we hassahanalaryň remont işleri üçin raýatlardan pul ýygnalýanyny ýergiderli habar berdiler. Habarçy soňky maglumatyny remont işleri üçin ýygnalýan pullar bilen bagly raýatlardan razyçylyk hatynyň alynýanyny habar berýär. Hassahanalarda, mekteplerde remont işleri işgärleriň we enatalaryň öz hasabyna edilýär. Pullary öz razylygymyz bilen berýär, sip olary arda ýazdyrýarlar diýip habarçy ençeme ýaşaýjylara salgylanyp habar berdi. Bu aralykda habarçy bilen gurrundaş bolan türkmenistanlylar awadanlaşdyryş işleri üçin özlerinden pul ýygnalýan wagty Aşgabatda üznüksiz dowam etdirilýän gymmat bahaly guruluşlary soraga astynalýarlar. Aşgabatda welin ýene halka peýdasyz ateller we başga deskalaryň guruluşy dowam edýär diýip bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentligine görä prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 16-njy ýylyny Aşgabat boýunça iş saparyny amala aşyryp täze guruluşlary bilen tanyşdy. Ol bahas aýdylmaýan Nusoy mehmanhanasynyň taslamasy bilen hemde bir topor köçäniň çatyrygyna ýerleşýän köprüleriň mozaika görnüşli bezegleri bilen gyzyklandy. Azatlyk radiosu soňky ýyllarda Aşgabatyň Garagum, Arkadağ, Diwan mehmanhanalarynyň guruluşlary, olar üçin edilýän $100 million dollarlyk çykdyjylar barada habar berdi. Bu guruluşlar ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonuny alynıp barylýar. Ýogsa-da Berdimuhammedow geçen ýylyň aprelinde pandemiýa bilen baglykda dünýä ykdysadyýetyne emele gelen ýagdaý sebäpli guruluşy meýilleşdirilen ähli deskalara gaýtadan seretmegi we diňe ýaşaýyş durmuş ähmiýetli zerur deskalary saýlap almagy resmiýetlere tapşyrypdy. Aşgabatdaky köprüleriň mozaika bezeg taslamalarynyň ýaşaýyş durmuş ähmiýeti Finçlere görä soraga astyna ýöne resmi habara görä beýtarap Türkmenistan türkmenbaşy Andalyp we Bekrewe köçeleriniň Arçabil şaýoly bilen kesişýän çatyrygyna, şeýle-de Köpetdağ, Bekrewe çatyrygyna ýerleşýän köprüleri mozaika bezegleri bilen bezemek planlaşdyrylýar. Ýöne sewitlerde hassahanalar mebel we medisina enjamlarynyň ýetmezçiligini başdan geçirýär. Hassahanalaryň köpsiniň krawatlary, mebelleri we iň zerur medisina enjamlary SSR döwründe 50-nji ýyllarda ulanylmagy berilen zatlar. Bu zatlaryň ýetmezçiligi oba we etrap saglyk öýlerine has köp gözelýär. Gaflaryň köpsi köne, penjireleri gyş aýlaryna paket tutulup otoglar ýyladylmagy synançlýar. Diwarlar gopum diýip bir ýerli synç Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Döwlet media serişdeleri sewitlerdäki hassahanalaryň düşük we enjam ýetmezçiliginden habar bermeýär. Ýöne Aşgabatyň köçeleriniň çatyrygyna ýerleşýän köprüleriň mozaika bezegleri barada welin habar berýär. Köp mektep, çağlar, bağlary, ýetimler öýleri, obalaryň dolandyryş merkezleri täzeden gurulmaly. Köp şäherde we oba ýerlerine gara ýollar täzeden gurulmaly. Ýagynly günlerde çağlar mektebe gidenlerine batgaly köçelerde ýöremeli bolýarlar. Oba ýerlerine suwlar akmaýar. Gyşyna mektepler sowuk bolýar diýip synç gurrun berdi. Ýöne muňa garamazdan paýtagat Aşgabatda gymmat bahaly mehmanhanalaryň, edara jaýlaryň we beýlekleriň guruluşy üznüksiz dowam etdirilýär. Ýurdun gün wataryna Hazaryň kenaryna milliardlarça dollarlyk abaza fiýahatçylyk zolugy, şol sanly ateller, din çalyş merkezleri gurulup ulanylmagy berildi. Halkyň ýemäge çöregi gaýgy, ýerli halkyň gurulýan atellerde bolmagy gurup çatmaýar diýip synç gurrun berýär. Türkmen hökümeti paýtagat Aşgabatyň halkara awry bilen gyzyklanýanyny aýdýar. Berdimuhammedow 16-njy ýylyny Aşgabaty dünýäniň iň owadan we ýaşamak üçin has amatly şäherleriniň hataryny orun almagy barada gurrun etdi. Ýerli synçy ilatyň adyk gyçylygy bilen ýüzbeýiz bolýanyny aýtdy. Bizde bolsa Aşgabatyň reytinginiň alada edilýär diýip sözüniň üstüne ýetirdi. Dereksiz atelleri derek vilayetlarda täze hassahanaları, mektepleri, çağlar bağlaryny we ýetimler öýüni gursalar halka has köp peýdasy segerdi. Egerde bir topar dereksiz guruluşlaryň üstü bilen jübilerine pul salýanan bolsalar, dereksiz atelleri derek halka gerekli binalary gursalar gowular diýip synç aýtdy. Şonu adajygym bolsa halka da peýdasy segerdi diýip ol sözüni jemledi.